Russiya ve Ukrayna savaşının 19. gün devam edýär. Bütün dünya Russiya döwletine we prezidenti Vladimir Putin'e garşy çykýar. Bir näçe döwletlerde halk tarapyndan Rus basgalçylaryna garşy protestler edilýär. Сказать два слова. Russiya döwletiniň öz halky hem bir näçe ul şäherlerine Putin'e we onuň hökümetine garşy çykyp töweş islemeýändiklerini we durdurmaklaryny talap edip protest edýärler. Меня устраивает то, что Это шок-контент. Человек пришел сказать, что ее устраивает. Російські окупанти не можуть нас підкорити. У них немає. Ukraynanyň prezidenti Zelenski bolsa bütün dünýä ýüzlenerek şeýle dedi. Rus basgalçylary bizi boyun eýdirip bilmez. Olaryň beýle bir güýçleri ýa-da anamlary ýok. Olar diňe zorlugy, terrorçylygy we harby ýaraglarynyň köpligine bil baglaýarlar. Şu neçeli Russiýadan kimleriň gaçyp çykandygyna seredin. İş adamlarynyň hemmesi gitdi. Olar dünýä bazarlarynyň iş hünärmenleridir. Bugünden soňra ol döwletde hiç kim durmaz. Indi Russiýa döwleti beýnisini, puluny we zehinini ýitirýär dedi. Це артисти. Артисти, які знають, що творчість на території, де життя людини нічого не варте,